Öň gapylar açyk bordy. Goýulmazdy oňa kulup. Goňşy geçip bordy. Bolanogam inni görüp. Goňşakura gurap galdy. Döwdi onu görüp kalyp. Salam berip, salam alyp soraşardy uly kiçi. Gynansak-da ol pursatlar eden eken bizden göçi. Toýuňyda, ýasyňyda çekşerdi ýakyn udaş. Ýakynlar doganmalardy. Daşlar bolardy gardaş. Inni dost ýarym galmady. Galmady ýakyn sırdaş. Daşyn bedeýä adamlar. Emma otdan doly içi. Gynansak-da gowunlar eden eken bizden göçi. Hiç bereket galmady. Gazanlarda qaynan açda. Tebigat howa üýtgedi. Baharda kış, bahar kışda. Diňe pul üçin algaýas. Rahatlyk ýok, akyl huşda. Ýaş ýigitleň juwan ýaşda agarypdyr gara saçy. Gynansak-da süýji günler eden eken bizden göçi. Öňler kyn güne düşene kömek üçin baralardy. Her kim öz güýji ýetenden gol kömegi berilerdi. Inni adamlar üýtgedi. Nebis kalby yaralady. Barlylar barlyň gardaşy. Görenoklar garny ajy. Wah atalam jomart döwri eden eken bizden göçi. Kiçilerde hormat, sylag hiç galmandyr ululara. Inni ýaz toýagurly sarpa gaçdy öllülere. Köpler ýadyndan çykardy girjegini gara yere. Gursagyňda hak bolmasa peýdasy ýok, bolsaň haçy. Näme zat bulara sebäp? Haýsy bizden etdi göçi?